Türkmenistan'da ilatın ve yasayçay qorunun uustan tutma yadığı tamamlandı. 17-20 dekabr aralığında geçirilen bu çäre soňky ýyllaryň dowamında eklenç gözleginde daşyna çykan adamlaryň köpelendiği, seýle-de ýurdun demografik krizisiň bosagysyna durandygy baradaky maglumatlara gabat geldi. Sol bir wagtda 15 ýyl bäri ilatynyň tany barada maglumat bermeýän türkmen häkimetleriniň soňky geçirilen ilat ýazywynyň netijelerini hem köpçüligi äsgär edip etmejekdigi sorag astynda bolmagynda galýar. Türkmen hökümeti ilat ýazywy 2022 Jewitlik, bagtyýarlyk, röwşen geljek çygary astynda geçirilen suýulky ilat ýazywynyň dowamında sany teknologiýalaryň giňden ulanylandygyny, seýle-de maglumatlary ýygnamak, islemek hemde ýaýratmak islerinde häzirki zaman enjamlaryndan we programa üçinçiliginden peýdalanylandygyny aýtdy. Resmi media ilat ýazywynyň dowamında BMG hemde onuň ýürütelestirilen idaralary sol sandy ilat gaznasy, ýagny UNFPA, BMG-niň statistika bölümi we beýleki ugrdaş düzümleri bilen netijeli hyzmatdaşlyk edilendigine hem habar berdi. Türkmenistan bu ýylky ilat ýazywynyň esasy wezipesiniň ýurdun ilatynyň demografik düzümi, durmuş ykdysady ýagdaýy barada anyk maglumatlary almakdan ibaratdygyny, seýle maglumatlaryň döwlet siýasatyny isläp taýýarlamak, meýilnamylaşdyrmak hemde dolandyrmak üçin möhüm ähmiýete eýedigini aýtdy. Häkimetler ýazywy geçirjileri olaryň ýürüýte şahadatnamasy, keltekçisi hemde ýaşyl renkli ilat ýazywynyň nyşany şekillendirilen ýaşyl torbasy boýunça tanap boljakdygyny aýdyp, raýatlardan 4 tane aýry elektron ýazyw kagazy esasında maglumat ýygnaljakdygyny mälim edipdiler. Birinji ýazyw kagazynda binanyň görnüşi, gurulan döwri, ýaşaýyş saýynyň diwarlarynyň materialy, üçegi we öýleriniň sany barada maglumat. İkinji ýazyw kagazynda ýaşaýyş saýy eýetçiliginiň görnüşi, otoglaryň sany we görnüşleri, meýdany, jemaat hujulugy hyzmatlary we internet üçinçiligi barada maglumat. Üçüncü ýazyw kagazynda ýaşaýyş saýda ýaşaýan adamlaryň sany, olaryň öý hujulugynyň baş tutunyna bolan garyndaşlyklary barada maglumat. Dördüncü ýazyw kagazynda adamlaryň ýaşy, milleti, jinsy, doglan ýeri, dili, raýatlygy, maskala ýagdaýy, bilim derejesi, iş bilen mesullygy, girdijesiniň çeşmeleri barada maglumat toplandy. Sol bir wagtda habarçylarymyz ilat ýazywynyň ilkinji günlerinde käbir biýdüzünçülikleriň hem bolandygyny aýtdylar. Türkmenbaşyda ilat ýazywy başlandy, resmiler galplyga ýol berýär. Propiskada bolan raýatlar we içerki migrantlar iki sapar ýazgydan geçirilýär. Her bir öýde sol wagt bar bolan adamlar hem ýazýarlar, seýle-de ýazgyda bolan emma ýaşamaýan adamlar hem hasaba alýarlar diýip Balkandaky habarçymyz 19 dekabrda habar beripdi. Ol hasapçylaryň onuň özüne de iki gezek, ýagny öz hususy öýünde hemde başga bir vilayetde mihmançylykda bolan ýerinde hasaba alandyklaryny belledi. Mundan başga da resmiýetleriň ýazywy, ýürüýte okuwlary geçen hasaplaýjylaryň geçirjekdigini eglan etmegine garamazdan, durly sebitlerde mugallimlaryň hem bu işleri çekilendigi barada maglumatlar gowuşdy. Ilat ýazywyny geçirmek işlerine häkimleriň işgärleri bilen bir hatarda her mektepden azyndan 5 mugallim çekilýär. Olar sowuk howada öýlere aýlanyp, ilat ýazywy üçin maglumatlary ýygnaýarlar we bir hepdeden gowrak wagt ise gelmeýärler. Dangdan öýlerinden çykan mugallimler giýje garankyda öýlerine barýarlar diýip marly habarçymyz 23 dekabrda gurrun beripdi. Ol bu işlere gatnaşmakdan ýüz öwren mugallimlere isten kowulma howpynyň abanandygyny hem sözüne goşdy. Sol bir wagtda türkmen häkimetleri bu ýylky ilat ýazywynyň netijelerini köpçüligi aýan edip etmejekdigini aýdynlaşdyrmaýarlar. Öňki ýyllarda ýurdun ilat hanynyň depginini üsýändigini öňe süren türkmen häkimetleri 2012-nji ýylda geçirilen soňky ilat ýazywynyň netijelerini hem köpçüligi ýetirmediler. Munyň bilen baglylykda türkmen häkimetleri BMG-niň bilermenleriniň ilat ýazywynyň netijelerini mundan beýlek nesir etmek baradaky tekliplerini öwrenmäge taýýardyklaryny aýtdylar. Ilat ýazywy meselesinde Türkmenistan bilen BMG-niň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ähmiýetini ykdyldy we halkara kadalaryna we ýörelgilerine laýyklykda ilat ýazywynyň netijelerini çap etmek boýunça hünärmenleriň tekliplerini öwrenmäge taýýarlyk görkezildi diýilip, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web sahypasynda 19 dekabrda çap edilen maglumatda aýdyldy. Bu beýanat Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunbasary Wepa Hajyýewiň BMG-niň statistika gullugynyň demografik statistika bölüminiň başlygy bilen duşuşgynda edildi. Emma türkmen diplomati netijeleriň nesir edilmegine degişli planlary aýdynlaşdyrmady we olaryň çap ediljekdigini hem anyk aýtmady. Sol bir wagtda türkmen häkimetleriniň ilat ýazywynyň dowamında hyzmatdaşlyk edendigini aýdýan ilat gaznasynyň
ýagny UNFPA'yň 14-nji iýulda çap edilen maglumatynda raýatlar tarapyndan hüdürlenen maglumatlaryň statistika baradaky döwlet komiteti tarapyndan diňe statistik maksatlar üçin ulanyljakdygy aýdylýar. Emma munyň ilat ýazyby baradaky maglumatlaryň diňe içerki ulanys üçin peýdalanyljakdygyny ýa-da köpçüligi äsgär ediljekdigini aýdyňlaşdyrmaýar. Bu ağırlıkda Azatlyň habarçylary we çeşmeleri geçen ýyllaryň dowamında ýurtdaky ykdysady krizis we esasy azatlyklaryň has bir çäklendirilmegi sebäpli köp raýatyň has gowudurmuş gözleginde ýurdun daşyna çykandygyny belläpdiler. Azatlyň yktybarly çeşmeleri soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında 2 million töweregi Türkmenistanynyň ýurtdan göçüp gidendigini, şeýle-de ýurdun häzirki ilatynyň 2,7-2,8 million töweregindedigini aýtdylar. Türkmenistanyň hökümeti azatlıkda çykan bu maglumatlara reaksiýa bildirmese-de, ýurdun ilatynyň sanynyň azalýandygy baradaky tendensiýany ýurdun beýleki ugrlarynda hem siňnata bolýar. Şu ýylyň may aýynda Türkmenistanyň Kronikasy nesiri 2009-njy ýyldan bäri uçurum bolan ýaşlaryň sany baradaky resmi maglumatlary toplap, soňky 12 ýylda mekdebi tamamlanan ýaşlaryň sanynyň 30% azalandygyny ünsü çekdi. Maglumata görä 2009-njy ýylda 115.000 uçurum hasaby alynan bolsa, 2021-nji ýylda ýurdun 1875 umumy bilim berýän orta mektebini 82.000 ýaş tamamlapdyr. Iki döwrüň arasyndaky tapawut 33.000 adama deň boldy. Durly çeşmelere görä Sowet Soýuzynyň dargamagyndan ozal Türkmen Sowet Sosialistik Respublikasynyň ilaty 3,7 million adamdy. Ondan soňky ýyllarda Garaşsyz Türkmenistanyň Döwlet Statistika we Maglumat Milli Institutunyň sanlaryna görä 1995-nji ýylda ilat sany 4,5 million, 2000-nji ýylda 5,37 million, 2002-nji ýylda 5,79 million bolupdyr. 2003-nji ýylyň aprelinde Türkmenistan hökümetiniň metbuat gullugy 6 million raýatyň dünýä inendigini habar berdi. 2006-njy ýylyň mart aýynda Döwlet Statistika Edarasy ilatyň 6,79 milliona ýetendigini öňe süripdi.